Bütün dünya sağlık münasebetli yurdumdan ähli vilayetlerine kemem Aşgabat şäherinde bagtyar raýatlamadan gatnaşmaklaryna köpçüliklerini velosipedli ýürüşler, dürli sport şäherleri giňden ýaýwanlarly. Agdybirligi hememi ýokary ruh bilen besenip geçirilen şäherler hormatly prezidentimiň mehriban halkymyzyň saglygyny puturlandyrmak, yurdumyzda köpçüliklerini spordy hememi beden terbiýany ösürmek barada edýän taýtyl taýlalarynyň aýdyň ýüze çykmasyna urly. Yurdumuzda giňden belenip geçilen bütün dünya sağlık güni münasebetli köpçülüklerin beden terbiýe sport we meden sagal şäherleri ahar vilayatyna da ýokary ukrentlikde şatlyk şowkyna geçirli. Giň görünme şäherleriň başy vilayat häkimliginiň hemde vilayat sport we ýaşar syýasaty baş müdürlüğiniň guramaklaryna gojaman köpetäge etekläp oturan hormatlar hadabynyň ak patasy bilen açylyp ulanmagy berilen Bagawat şpahanasynyň golaýyndan geçýän durqu täzelenen awtomobil ýolunyň urnaky badalgadan badalgalan bu ýürüşde türgenler sport şäherleriniň ýaraşy boldy. Peýkalpary ata-watanymyza milletin arkadagy hormatly prezidentimize egisinmez söýgü duýgularyna beslenen iýleşlerimiz velosipedli ýürüşiň dowamyna türkmeniň jany şpaly Gözel TV gatyna Merhara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiň tagallasy bilen gurulan dünýäniň ullaryna laýyk gelýän ajaýyp ýollara hormatly prezidentimiň köp jiltli Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly almy ensiklopediýa kitabyna ýerleşdirilen dermanyk ösümlikleriniň ýüsüp oturan görnüşlerini owadan ülkemize uly höweslen sinetdiler. Ýürüşe gatnaşan türgenler soňra Änew şäherindäki hormatlar hadamynyň hut özüniň gatnaşmagyny asylyp ulanmagy berilen sağlyk binasyna geldiler. Bu ýerde aýdymsa toporlarynyň aýdymçylary we tanışçylary milletiň lideriniň rowaji işleriniň bagtyar döwürmüň türkmen sportunyň taryhyny belentden ýetirýän joşgyny bayramçylyk çykyşlary bilen şowkyny garşy aldylar. Velosipedçileriň Änew şäheriniň medeniýet öýünüň öňünde bellenen pellehana ruhunetlik bilen ýetmek başardylar.